Aslı diyen bir gıydı aşık bolupdur diýdi. Aslı bolanda paşaň gıydy. Bu Kerem ogluna möhürmez ýaly garip çoglan diýä. Bir paşaň gıydy näde görsen günne göresi gelýär görmese karary ýok. Şeýdip kellesine bir pikir geldi diýdi. Aýşe asla seretýän enesi tebie bekenna. Eger şu tebiýiň ýanyna baraýyn bir ýerim agyrýar diýerna diýip. Ýanky şu aslyny görmek bahanasy bilen ýanky tebie enesiniň ýanyna barýar bolan. Ay ene mene yaramok diýip näme Kerem. Näme bolýar oglum saňa diýdi. Kellesine gelen diýişim agyrýar bolýardy. Ay haýsy diýişin gawat gelen diýişini görkezýär diýeni şu diýişim diýip. Şu diýip olam näme bejermek ýok, zat ýok, sogurup goýberýär diýdi her gede. Onuň şu diýişini soguran wagty şu asly kellesini tutup oturýan ekenler şu oglanyň bolýan. Şonda şu her gede diýişini sogurdanna barýan eken şu aslyny görüp ýüregi biraz karar tapýan ekenler. Ay indiki gede gene barýar diýär. Ay näme bolýar? Ay diýişim agyrýar ýaram. Haýsy diýişin gene gawat gelen diýişini görkezýär. Şu rowaýatda aýdypdyrlar 32 diýişinden diýinipdir diýdi ýanky her gede şu gyýdy görjek diýip diýişini sogurdy. Ay diýiş galmady agyrda kelle boş. Hojaýanyň agyrýar diýdi diýişi ýok diýdi. De bareken adende bir kıvamı kaldı. Köpmüyor. O iki abi. Yine köyde görme hakkın var amcamda. Ay şeyde indi kellesin sogurdayman zatı kalmandır diye. Ay bir gün indi näme etsem kam diye otur bir dost oğlullarynyň biri aýdypdyr diýdi. Ay Kerem planın asly baga seyle çykjakmyşyn. Plan ýerek seyrana çykjakmyşyn diýe bol ay şigede umut görüp bilýän diýip geljek diýen günden bir günden ýoluň arasyna baryp oturdy diýdi. Ay ertesi taň atdy bolýanja hakykatdan bir giden gyýdy gelýär diýdi. Bir giden gyýdy gelýär alga öňlerinden çykdy bol içinde asly ýok diýdi. Şo taýda ahmet edip öz asly sevgilisini ýatlap başga gyýdylar ýelde aslym gelmek diýip şo taýda bir söz diýdi. Gül hojaka. Başka gıylar geldi, başka gıylar geldi, aklım gelmedi, dağarman yandı. Her zaman görmesem, bir zaman görmesem
efendim yetmez karayım dağarlar yandım